topori 3-nji oruna barýa. Ýöne entek Köpetdağ, Aşgabat, Ahal toporlaryna da ýarış tertipnamasyna 3-nji oruna geçmäge mümkinçilikler bar. Mehriban adamlara, kadırlı futbolcan koyurları, anha bugün Ýaşyl meýdança gepleşigimiziň üstü bilen toporlamyzyň halkara duşuklaryna kym görkezen netijeler bilen tanıştyk. Şeýle hem milli çempionatymyzyň soňky tapgyrlaryna geçirilen oýunlar bilen tanıştyk. Öňümizäki duşuklarda da toporlamyda üstünlikleri tüýsürekden arzu edýäs. Häzirki wagtda milli futbol çempionatymyz ara kesmalli. Ýagny milli ýygnymyzyň geçirmeli duşugy bar. Milli ýygnymyzyň baş tärimçisi Mergen Orazow Özbegistanyň milli ýygnysy bilen geçiriljek duşugy oýunçulary bir ýere jemledi. Arkada toporundan Altynasır Ahal toporundan bir näçe oýunçulary bir ýere jemledi. Häzirki günlerde türgünleşik işleri, taýýarlyk işleri ýokary depkinde dowam edýär. Bizim öňümizäki geçiriljek halkara duşuklaryny toporlamada, milli ýygnymyda ýene-de bir ýola üstünlikleri tüýsürekden arzu edýäs. Şeýle ajaýyp arzuwlar bilen bugünkü gepleşigimizi geçirip gutarýas. Gepleşigimiziň ahyrynda siziň her biriňize berksan saglyk arzu edýäs. Sagdyn bolmak üçin ilkinji nowatda sport bilen meşgullanmak. Biziň ýurdumyzda sport bilen meşgullanmaga da, saglygy berkitmäge de ähli mümkinçilikler, şertler bar. Bize şeýle mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň zanlary sag bolsun. Ýyl ýurt bähbetli, dünýä ähmiýetli, tutýan tutumly işleri hemişe rawaz alsyn. Şeýle ajaýyp arzuwlar bilen gepleşigimizi geçirip gutarýas. Hoş, sag bolun.
Sport habarlarının şu sanına. Sportun türlü görünüşleri boyunca anlık parlayan turgunlaşıklar. Diyarmyň Mar welaýatynyň Mar şäheriniň 2-nji sport mekdebine geljek nesliň bilen taýdan sagdan, ruhtaýdan ruh bilen tolmaklaryny itergi berýän stol tenis boýunça okuw türgeleşik işlerini alyp barýan ýaş türgelerimiz taýýarlyk işlerini uly üstünlikleri we seýerler. Olar sportyň buğru boýunça türgeleşmek bilen dörli ýerlerde geçiljek ýarışlary uly taýýarlyk bilen barýarlar. Türgeleşikler türgen wagtda anyk oglary kiskitlemäge, olaryň ukywyny üstüne tarap gönükdirmäge giň mümkinçilik berýär. Türgeleriň taýýarlygyna ýeňişe bolan anam olarda maksat okkunlyk döredýär. Ol her bir ýaşda çekileşik hiýasytyň maksut boljakdygyna aýdyň suwtnamydyr. Türgen wagtda sağlaşyň ýokary derejede ýola goýulmagy hem ýeňişleriň ödenleri. Ýurdumyzda sport türgeleriniň arasynda türli ýarışlar hem geçirilip durýar. Geçirilýän bu ýarışlaryň özi berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne hormatly prezidentimiň içkin tagalatynyň netijesinde sport uğru boýunça gazanýan ösüşlerden habar berýär. Çünki sport oýlaryna ýeňişe ýetmek ýygyderli türgünleşik geçip, öýlerini beden berdaşlygyny, çeýligini hem çakkalygyny kemale getirýär. Ihlasy murat diýilýär. Deňsiz taýsız ihlasyň netijesinde hem adam öz maksadyna ýetip bilýär. Hormatly prezidentimiň ýol başçylygyny ähli amatyklary özüne jemleýän sagyldyş we sport tesgalaryna taýýarlyk işleriniň dowamly geçirilmegi, oňa gatnaşan türgelerimiziň sagdyn we berk bedeni bolmaklaryna hem-de häzirki wagtda giňden alınıp barlayan sagdyn durmuş ýörelgesine işçiň ýermeklerine uly ýardym edýär. Bedew bahatly okkunly ösüşleri bilen dünýä jemgyýetiniň ünsüni özünde jemleýän edil watanymyzyň halkara sport awraýyny, şan şöhratyny artdyrmak, jemgyýetimize sagdyn durmuş ýörelgesini berkitmek wagtda hormatly prezidentimiz tarapyndan ören oýlanşykly amala aşyrylýan döwletli tutumlar halkymyzda ruh bilentik döredýär. Ýurdumyzyň sport türgeleriniň hasy ussatlary bolup ýetişmekleri üçin dürli sport tesgalarynyň ulanmagy berilmegi, garaşsyz bir-tarap Türkmenistanyň halkara sport awraýyny hasy belinde galmak üçin ägirtuli işler amala aşyrylýar. Elbetde sagdyn jemgyýet, sagdyn döwletiň özeni bolup durýar. Berkara döwletiň täze ýanyň galkynçy döwründe ýurdumyzyň ähli günjeginde beden terbiýe we sporty berilýän öňsüň netijesinde diýarymyzyň dürli ýaşdaky türgenleriň arasynda dörli sport görnüşleri boýunça okuw türgenleşikleri uly üstünlikleri betenýär. Taýýarlyk işleri esasen hem sportyň jido görnüşinden alınıp barylýar. Türgen wagtda anyk uğurlar kesitlemegi, olaryň kyýyny üstüne tarap gönükdirmäge giň mümkinçilikdir. Türgenleriň taýýarlygy ýeňişe bolan anam her bir türgende maksady okkunlyk döredýär. Ol her bir ýarışda çekileşik hiýasytyň maksat boljakdygyna aýdyň suwtnamadyr. Detlapy taýýarlyk türgenleri saýlap seçip almagy mümkinçilik berer. Alınıp barýan bu okuw türgenleşikleri biziň türgenlerimiz üçin ýokary netijeleri gönükdirilen üstünlikleri amala aşyrmak bilen baglanşykly bolar. Olar sportyň bu görnüşi boýunça türgenleşmek bilen ýurdumyzda geçiljek ýarışlara hem ykşan taýýarlyk işlerini batyl depinlerde alyp barýarlar. Bularyň özi türgenlerimiz üçin döredilýän ajaýyp şertlerdir. Bugun günne biziň türgenlerimiz dünýä ýarışlaryna, halkary ýarışlaryna üstünlikle çykyş etmeklik bilen öýler hakda galada ajaýyp netijeler bilen jogap berýärler. Olaryň içinden bolsa dünýä çempionlugyna daraş etjekler bir ýa-da iki däller. Hemde olar geljek bilen türkmen sportynyň ösmegine özleriniň goşantlaryny goşarlar. Mähriban adamlar, ata-babalarymyzyň ilim günüm bolmasa,
aýym günüm dowmasyn diýen nakylyna tükeniksiz many bar. Häzirki döwürde bu nakylyň ähmiýeti has ýeti duýulýar. Çünki ata-babalarymyzyň türkmençilik ýörelgelerini, durmuşynyň ýazylmadyk kadalaryna agrarly il halkymyzyň ýaşaýyş medeniýeti, halklaryň bitew ykbalyny döredýän adamkärçilik kadalarynyň dünýadyna össü we özgördi. Men durmuşyň manysy barda söz açanymda onu adamzadyň öz geljegine galdyrjak gymmatlyklary bilen bilelikde gödüňe getirýär. Ata-babalarymyzyň bize miras goýan gymmatly edep terbiýe, durmuş mektebiniň ähli insana mahsus gelýän ýörelgeleriniň manysy ýören şuňdur. Oňa näçe içgin arlaşdygyňça bu ýörelgeleriň adamzadyň geljegi wagtda alnanny hem gymmatynyň artýanlygyny duýmak bolýar. Durmuş tejribesi adama köp zady öwredýär. Öwrenenni öwretmeň ýoly bolsa görülen zatlaryň täsiri, geçilen ýollaryň tejribesi hemde netije hakda kitap ýazmakdyr. Şundan uğranıp yazılan kitap ömrümün manasynyň dowamaty siziň eliňizde. Men bu kitabymda hem öwrenen we özleşdiren zatlarym, alham badalgasy, insany öňe ilerledýän sebäpler, dünýä hemde durmuşa bolan garaýşlarym we geljegi görüşlerim, men geljegi nähili gödüňe getirýär diýen sowala jogaplarym marada odal eden söhbetlerimi dowam etdirmegi makul bildim. Pikirlerimi halkym bilen paýlaşasym geldi. Sebäbi meniň asla hiç birimizden halkdan aýry akbarymyz ýok. Barlygymyzam, bakalygymyzam, beýikligimizem, bitewligimizem şu watanymyz, halkymyz bilen bagly. Öňümizde bu mukaddes watanyň has awadan geljegi üçin bilelikde, birlikde, agda birlikde geçmeli ýollarymyz, kültürlemeli menzillerimiz, dowam etmeli döwlet desturlarymyz bar. Şolar baradaky pikirlerimi ömrümüň manasynyň dowamaty hakyndaky oýlanmalarymda beýan etdim. Döwletimiziň adamlar hakyndaky aladatynyň mazmuny hem adamlaryň ýagşy edim gylymlaryna, adalata garaýşlaryna, halal we dogurçul ýaşaýyşyna aýratyn üns bermekdedir. Adamkärçiligiň asıl nusgolaryny, ýaşaýyşyň baş ýörelgesi hökmüne akrar etmekdir. Men durmuş ýolumda özüme nusga bolan adamlary hemişe ýatlaýarym. Olary özüme ýakyn hasaplaýarym. Olaryň arasynda özümiň has ýakynlarym ýa-da öz aladalary bilen gumrah bolup ýören başga bir adam ýa-da bir lugumda işläp awray gazanan illeşimiz ýa daşar ýurtda ýaşaýan başga bir meşhur şahsiýet, garaz her hili insanlar bar. Şol adamlaryň akballary hakda pikir edenimde olardan nämeler sapa edinip alandygymy hyýalyma getirýär. Sebäbi edeb deňeşdireninde her bir adam kitap ýaly. Onuň ýüregi hem edil kitap sahypalary ýaly. Asyllygyça öňünde täze dünýä açylýar. Täze zat bolsa hemişe özüni çekiji. Ol adamyň aňyna, akyl paýhasyna, düşünjesine täsir edýär. Insan ömrüniň manasynyň dowamaty hem şol açylyşlardan uzalýar diýip pikir edýär. Meniň dowamatym, meniň ýyl ulsumy goýan sapaklarym, ýagşy arzularym, geljege bolan syýynmaz umydym. Mehriban okuyjy. Her bir adamyň mukaddeslikleri, halallyk ýörelgelerini, päk göwüllüligi, zähmet söýerligi we beýlek asylly häsiýetlere bolan garaýşyndan durmuşyň binýat tutulýar. Döwlet sütüni bina bolýar. Döwlet ýyly diýen hem adamlardyr. Ata-babalarymyzyň ýoluny dowam edip biz bu gadymy toprakda olaryň umytlaryny hasyl edýär. Geljegimiziň köpürleriniň durmuşyň salşarymly pursatlaryna miýlemejekdigine anamy döredýär. Geljegiňiz awadan bolup hemişe bagtly günlerde ýaşamak müýesser etsin.
Salam ähwanileşer. Men Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talibi Şarif Maktad. Biz bilim ajamyz bolan Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talipleri bilen bilelikde size ýerden tamaşaň bir näçe urunuşyny ýerine ýetirýär. Gelin bilelikde ýerine ýetirelim. 1 2 3